Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 30-njy dekabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiodan men Ýogşan Anurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasynda iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji güniň günörtanynaky ýagdaýa görä Russiýa göçmek isleýän raýatlar prosesiň durgunlaşanyny aýdýar diýen at bilen çap eden habarmy çekýär. Türkmenabatda ýylyň tozanly ýeli turdy. Ahally elektrik üpçünçiligi gökdeldi. Marda gadagan edilen täze il çärelerini çağalar üçin çäkli geçirmäge mümkinçilik berildi diýen at bilen çap eden habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň arasyna düşdi. Azatlyk ýyl ahyryny öňkü ýyllaryň däplerine erip, ýene-de türkmen we halkara temalaryna bagyşlanan ýyllyk synlaryny çap etdi. Bu tapgyrdan 2023 alyk krizisiniň açlyk protestlerini tutaşdyran ýyllyň at bilen çap eden synymyz şu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Şeýle-de begenç gynan jogurly temmatelyň täzeligi täze il bayramçylygyna kölege salýar diýen at bilen çap eden habarymyz Azatlygyň web sahypasynda iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlaryny okap, öz pikirleriňizi, belliklerinizi, tejribelerini paýlaşmaga çagyrýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýärsiňiz. Ýyl ahyryndaky hepdeniň jemi gepleşigimizi 2023-nji ýyldaky durmuş meselelerine bagyşlanan syn bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň ilatyň iş, durmuş goragullygy 2023-nji ýylda hem goglaşmady. Ýyl aýagyny sowuk howada mektebe, ýuwke şykly we şyppyklyk atnaýan çağalaryň köpelenligi habar berilýär. Resmi taýdan boyun alınmayan agar işsizlik, manat valyuta kynçylyklary, kiçik we orta telekeçiligiň ösmegine döredilýän emel kynçylyklar saklanyp garly. Kazanç gözlegini we ýurtdaky deňsizlikden, adalatsızlykdan nägile bolup daşary ýurtlara gidýän, gitmek isleýän raýatlaryň sany köpelmese azalmaýar. İşsizlik meselesinin çözülmeginden geçen daşary ýurtlara edilýän gaz, elektrik eksportyny ýyl-ýyldan artdyrýan ýurt energiýa söwdasyndan gelýän girdejileri gymmat bahaly gurulşyk taslamalaryna haraşlamagyny dowam etdirip şäherlerde we etrap owa ýerlerini agralýan durmuş şertlerini göz ýumýar. Ilaty odal mutýada ýeňillikli bahadan berilen suw, gaz, elektrik bilen hem yeterlik derecede üpçün edip bilmeýär diýip synçylar aýdýarlar. Azatlygyň ýyl başynda 4-nji ýanwarda çap eden habary 2022-nji ýyldan 2023-nji ýyla geçen gaz üpçünçiligi meselesiniň ýene bir ýyla uzajakdygyny işaret etdi. 2-nji ýanwarda gije sagat 3-4 töweregiňde Türkmenabatyň bir näçe etrapçasynda we Çärjek etrawynyň watan birleşiginde gaz ýapyldy. Çärjek etrawynyň beýlekowlaryna bolsa gazyň basşa alyp zordan ýandy diýip Azatlygyň habarçysy Sevtiň ýaşaýjylarynyň aşa sowuk gelen aýyrly howada çaýlaryny zordan gaýnadanlyklaryny habar berdi. Howa maglumatlaryndan görnüşine görä 12-nji ýanwardan 13-nji ýanwara geçilen gije Türkmenistanyň günörtü Sevtinde Serhedabadda aýyrly howanyň temperaturasy -27 gradusa ýetdi. Resmi taýdan boyun alınmasa-da taryha gidýän ýylda Türkmenistanyň iň uly sosial meseleleriniň biri işsizlik boldugy bu ýyl Aşgabat zähmet migrantlarynyň esasy ýykyn eden we wizasyz baryp bilen ýurduny Türkiýany hem wizaly gitmeli ýurtlaryň sanyny goşdurmagy gazandy. Ýöne bu Azatlygyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä, maşgallaryň bozulmagyna ýa-da çağalaryň enataly ýetim ýagdaýyna düşmegine getirýän zähmet migransiýasynyň azalmagyna getirmeýär. Azatlyk bu meseleler hususan işsizligiň we zähmet migrasiýasynyň maşgala durmuşyny, çağalaryň kemale gelmegine ýetirýän täsirleri barada Türkmenistanyň zähmet we ilat durmuş taýdan gorumak ministrliginiň işgärlerinden hiç bir düşündürüş alyp bilmeýär.
durmuş goruglugynyň ilgiderli petelmegi odaly owa adamlarynyň durmuş ýaşaýyş şertlerini çydap bolmazak ýagdaýlara alyp geldi. Türkmen häkimetleri 22-nji ýylda kär owalaryň ýyla sanynyň 50 adama hem ýetmeýändigini tasdik etdi. Ýöne bu ýagdaýyň sebäplerini owa adamlarynyň gelýän ýyllarda ýüzüýüz bolup biljek durmuş meselelerini açyk ara alyp maslahatlaşmaktan saklandy. Çet owalar ören kyn ýagdaýa düşdi. Dogduk mekanlarından iş gözläp ýa göçüp gidýän köpelýär. Galanlar zordan mydar edýär diýip azatlygyň ýerli habarçylary habar berýär. Synçylar türkmen owalarynyň çökünlüğün 1990-njy ýyllaryň başynda täze we siýasat döwründäki agyr korrupsiýa we geleňsizlik netijesinde iş ýerleriniň we adamlaryň gazanç mümkinçiliginiň barha azalmagy bilen başlananyny aýdýarlar. Umuman alınanna ýylatyň durmuş goragy, başda ýatyrylan pensiýalaryň, kömek pullarynyň dikeldilmegi bilen dören umytlara garamazdan Gurbanuly Berdimuhammedowyň prezidentliginiň soňky ýyllaryna gymmat bahal taslamalary karşılanýan döwlet serişdeleriniň aşa köpeldilmeginiň fonuna barha pese gaçdy. Azatlygyň habarçylary owalardaky durmuş şertleriniň inni bir näçe ýyl ilgiderli peselýänligini habar berýärler. Diňe iş ýagdaýda owalaryň tok, elektrik üpçünçiligi hem gaty yaramazlaşdy. Gizelerine berilýän tok jaýlaryň içini zordan ýagtyldy. Günnüýlerini soğujular işledip bolmaýar diýip habarçylarymyz habar berýär. Azatlygyň bir habarçysy şu ýyl Gyllarbat etrawynyň merkezinden 40 kilometr demirgalykda ýerleşýän Tutly Daýhan birleşigine baryp gördi. Owada işe ýaraýan erkek göbekli tas galmady. Bu Daýhan birleşigine inni Ýewropa owasy diýerler. Sebäbi bu owanyň ýigitleri harby gullugy tamamlap ýetişdigi Germaniýa, Polşa işlemegi diýär diýip azatlygyň habarçysynyň söhbetde şaýtdy. İşsizlik we ýylatyň ýyl-ýyldan garyp düşmegi diňe ula adamlaryň däl, maşgallalardaky çağalaryň sosial goruglugyna hem agyr zarur ýar diýip synçylar aýdýarlar. Çağalar biziň kalbymyzyň buýsanjy, öýlerimiziň ýaraşygy, bagtyar durmuşymyzyň gülgünçolary, ömrümüziň dogamatdyr diýip Türkmenistanyň prezidenti 1-nji ýylyny ýurdun halkyny we çağalaryny çağalar goramoň halkara güni bilen gutlanyny aýtdy. Emma synçylar ýurdun çağalarynyň baýlaryň we garyplaryň çağalary diýen iki topara bölünenligini we eli ýuka maşgallaryň guruply maşgallara garanyny juda känligini, pes girdejili maşgallaryň çağalarynyň ýagdaýynyň goglaşmaýanlygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň çağalaryň goragy diýileni odaly ýurdun çağ ölüm mawatyndaky biýawraýçylygy ýada düşýär. Sovet ýyllaryna çağ ölüm boýunça iň agyr ýagdaýdaky respublikalaryň biri bolan ýurtda resmi maglumaty görä 1990-2016-njy ýyllar aralygynda çağ ölüm meselesindäki ýagdaý goglaşyp, odal diýerde bolan her 1000 çağanyň 70-i ýogalan bolsa, soňra ölýän çağalaryň sany 43 çenli azalypdyr. Emma bu görkezliğinin ne derecede ıgtybarlygy belli däl we käbir halkara uramalary Aşgabatyň çap edýän sanlaryna anamsyz garaýarlar. Ula adamlaryň zähmet, durmuş meselesinde bolşy ýaly çağalar bardaky kanun kepillikleri hem kada ýurlan bir kanunçylykdan çen tutulsa entekler kagyz ýüzünde galjagy meňdeýär diýip synçylar aýdýar. Ejesi ýa kakasy daşary ýurtlarda, başga şäherlerde ýa odokda işleýän, enatasy aýrylşan çağalaryň arasynda agyr ýagdaýa düşýän çağalar köpelýär. Iň esasy kynçylyk ýurtdaky garyplyk bilen baglyp azatlygyň habarçysy söhbetde bolan adamlar salgylanyp habar berýär. Çağalaryň bagtly bolmagy üçin odaly olaryň enatalarynyň kadaly gün-güzerany ýa-da gazanjy bolmaly diýip azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan ýaşaýjy aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä Türkmenistanyň garyplyk derejesinde ýaşaýan adam gaty köp we olar köplenç her aýda berilýän alyk paýogyna garaşyp ýaşaýar. Çuňlaşýan garyplyk ula adamlaryň we çağalaryň zerur bolan saglyk hyzmatlaryny almak mümkinçiliklerini hem ýyl-ýyldan pese gaçyrýar. Türkmen medeniýetiniň maglumatyna görä, şu ýyl Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky Haýyr Sahawat gaznasynyň hasabyna saglygyny bejertmek mümkinçiligini eýe bolan çağalaryň sany ýüzlerçe boldy. Ýöne bu hili kömegi mätäç çağalaryň sanynyň müňlerçedigi habar berilýär.
sağlyk meselesi bolan çağalaryň ýagdaýy ögörlük däl. Näsek çağanyň en atasy garyp bolsa ya öýüni satmaly, ya da dogan garyndaşlaryndan pul ýygnap berge batmaly. Ýogsa da çağa ölüp gitmeli. Bir şeýle hem bolýar diýip Türkmenbaş şäheriniň ýaşaýjysy Azatlygyň ýerli habarçysyna aýtdy. En atalaryň käbiri çağalaryň durmuş goraw meselesinde ozaly olaryň aç galmazlygy, mektepde döwletiň hasabyna naharlanmagy barada gyssagly mesele goýmak wagtynyň gelenligini aýdýar. Görünip duran garyplygy soňky ýyllarda ýurt terk eden adamlaryň sanynyň 100 miňlerçe bolanlygyna garamazdan Aşgabat şüýl ýyla sanynyň 7 milyondan aşanlygyny oglan etdi. Yerli synçylar bu sanlary ören uly şüýhe bilen garaýarlar. Azatlygy hat ýazan Türkmenistan raýatynyň hasaplamalarına görä, ykdysady kynçylyklar, öýlenjek, durmuşa çykjak ýaşlaryň öňüne keteren iň uly päsgelçilikleriň birine uruly. Pulsuzlyk olary maşgala gurmak, toý etmek arzularyny barha köp jylaglap saklamagy mejbur edýär. Ýaşlaryň baş birikdirmek, toý etmek we maşgala bolmak, soňra maşgalany ekläp saklamak, çağalaryny döwrewap bilim bermek mümkinçiligi ykdysady kynçylyklaryň barha çuňlaşmagy bilen gitdigiçe azalýar. Türkmenistanyň işsizligiň hakyky möçörlerini görkezýän statistika maglumatlary çap edilmeýär we ýaşlaryň durmuş gurmak, maşgalaly bolmak mümkinçilikleriniň soňky ýyllarda näme derejede azalanlygyny anyklamak üçin sosial barlyk ýa pikir sorama geçirmek mümkinçiligi herlikçe ýok. Ýöne synçy soňky ýyllarda toý etmäge guruç atmaýan ýaş ýigitleriň we aýrylşýan er aýallaryň sanynyň görnetini köpelenligini öňe sürýär. Hökümet ýylatyň iş, durmuş şertlerini, sosial gorawlygyny çağalara, enelere, mätäç maşgallara berilýän kömegi düýpli gowlandyrmasa, zähmet migrasiýasynyň herki ýaly köpelen ýagdaýyna Türkmenistanyň gelýän ýyllarda çynlakay demografik çökünlüge düşmegi mümkin diýip Azatlyga hat ýazan synçy aýdýar. Ýaşlaryň durmuş kynçylyklary we olardan bolmaly çağalaryň sanynyň ýyl-ýyldan azalmagy soňu bilen ýurduň demografik ösüşini has ýeti duýlar diýip ol bu aladanyň ozal 2007-nji ýylda häkimet başyna gelen ikinji prezident tarapyndan hem tasdik edilenligini ýatlatdy. Döwlet durmuş gurýan ýaş maşgallara 3 ýyllyk möhlet bilen 20 000 manat pul berýär. Bu jagal pul olaryň nämesine ýetsin? Eger Türkmenistanyň iň az zähmet takyýady aýlyk 1500 manat bolsa, toý etjek adamlar iýjeginden, geýjeginden kesip näçe ýyllap pul toplamaly ýa-da näçe ýyllap bergilerini ödmeli. Durmuş toýlary bolmasa Türkmenistanyň ýylaty nädip köpelmeli diýip synçy Azatlyga ýazan hatyny soraw bilen soňlapdyr. Ýylatyň iş, durmuş gorawlygynyň ýyl-ýyldan pete gaçmagy, orta gatlygyň dörmeginiň deregine garyp, mätäç adamlaryň köpelmegi, synçylaryň köpüsiniň pikirine görä hökümetiň hakykatda azat bazar ykdysadyýatyna geçilmegine garşy durmagy bilen bagly. Bu garşylyk döwletiň senagatçylar we telekeçiler birleşik arkaly telekeçilik puwdawyny berk gödökçilik etmegi, az sanly telekeçe uly mümkinçilikleriň döredilmegi, hossarsız diýilýän telekeçileriň özlerini kanun esasyny gorap bilmezligi, manat valyuta kynçylyklary we beýleki çäklendirmeler bilen düşünülýär. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň zähmet we ýylaty durmuş taýdan goramak ministrligi iş üçinçiligini ýokarlandyrmak goýunça çäreleri durmuşa geçirýär. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň zemini edebi söhbet bilen dowam etdirýär. Poeziýa, şygyr muşdoklarynyň sosial ulgamlarda edýän söhbetdeşliklerine ýa galyran ýazgalaryna nazar aýlasaň, ýazylan wagtyna, diline garamazdan ruhlanyrjy, ähli döwür üçin dogry we zerur bolan goşgalaryň ýürekden çykan we ýürege ýetgen setirlerdäki gowlugyň ömrüniň nähili uzak bolýanlygyna göz ýetirmek kynynal. Ýöne bu hili gurrunlar ýa pikir alışmalar türkmen diline o diýen känäl. Emma ingliz dilinde dünýäniň beýleki meşhur dillerini edilýän goşgy gurrunlary, ýazylýan zatlar, eger düşünüp bilseň seni odal bilmedik, adyny eşitmedik şahirleriň bilen tanışdyrýar. Olaryň ýygyna galan umman ýaly mirasyna şärik edýär. Bu şäriklik bir tarapdan begendirse, ikinji tarapdan Türkmenistanyň poeziýanyň öňki ýyllarda her kesinden has janly bolan
goşku hökümetleriniň ýatyp galanlygyny ýatladyp, hassa gynanýar. Azatlyk başga dillerdäki poeziýa baýlygyny we pikir göderligini mümkin bolýandan öz dinleýijileri bilen hem paýlaşmak isleýär. Galy berse, Türkmenistanyň 3-nji 40 ýaşlylar nesline girýän ýaş prezidentiniň hem öňkü Sowet ýöntemligini, Leonid Brejnewň kitap ýazmak däplerini özlerçe has daýaw, şol wagtda parodiýa derejesinde dowam etdiren we dünýä gülkü bolan iki prezidenti eýerip, ýyl ahyrynda kitap çykartmagy edebiýat, kitap hakyndaky çynlyka söhbetiň ne derejede zerurdygyny ýene-de bir gedek üns çekdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan edebiýatçylaryň biri bu da kitap ýazmagy başlady. Inni öňkü kesini tozana garmasa meniň zat bilmedigim diýip güldi. Türkmen döwlet habar gullugynyň maglumatyna görä, Türkmenistanyň prezidenti hepdäniň birinji güni geçiren iş maslahatynyň başynda ýurdun ýaşlaryna bagyşlap ýazan kitabynyň çapdan çykanlygyny aýtdy. Ýaşlaryň gazanýan üstünlükleri bizi ören gowunurýar. Yakynly ýaşlar watanyň daýanjatly kitabyny çykdy. Onu ýurdumyzyň ýaşlarynyň häzirki döwürde ýeten tepkitleriniň, gazanan üstünlükleriniň jemjemlenýär diýip Serdar Berdimuhammedow bu kitabyň bir nusgasyny öz kakasy Gurbanuly Berdimuhammedow hem iýerenligini aýtdy. Gurbanuly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda prezident bolandan soň derrew ýurtda iň önümli işleýän döredjilik adam boldy we onuň kitaplary bir wada adından 3 dilde çap edilip ýurdun ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowyň adından çap edilen kitaplary okuw programmalaryndan we wagt şärelerinden gasyp çykart diýip synçylar aýdýarlar. Serdar Berdimuhammedowyň ýazan kitabynyň näçe dilde çap edilenligi aýdylmaýar. Ýöne synçylar onuň adından çap edilen kitabyň we inni çap ediljek kitaplaryň hem büdjet edaralaryny işleýän adamlaryň, okuwçylaryň boýnuna zor bilen takyljakdygyny, emma ýurtdaky aň düşünje ösüşini hiç bir ilerleme getirmejekdigini, şol wagtda da ýaşlaryň wagtyny ogurlap ziýan bermeginiň mümkinligini aýdýarlar. Azatlyk Serdar Berdimuhammedowyň ýazan kitaby ýa-da bu habaryň özüne galyran täsirleri barada Pragada ýaşaýan ýazgy we synçy Hudaýberdi Hally bilen gysgaça söhbetdeşlik kurap, ingliz dilinde ýazylan we uzak ýyllar bäri ähmiýetini ýitirmeýän goşgularyň käbiriniň terjimesini täzeliň öň ýanynda türkmen dinleýijilerine sowgat etmek kararyna geldi. Olaly ýazgy bilen söhbetdeşligimiz dinleň. Hudaýberdagy prezident we kitap meselesinde çıkan habar nämäniň alamaty? Bu 2024-nji ýylyň hem prezident tarapyndan ýazylýan kitap habarlaryna baý boljakdygyny, ýagny kitap meselesinde öňkü ýagdaýyň dowam etjekdigini aňladyp bilermi? Beýleki ýazgylara, şahirlere ýol açylmajakdygyny aňladyp bilermi? Olu bilen bu habar häzirki prezident Serdar Berdimuhammedowyň öňkü prezident Gurbanulynyň ogludygyny görkezýär. Ýagny şonuň çagasy. Sebäbi kakasy bir iş etse, onuň çagasy da şol işi gaýtylýar. Bir günden güne şol kakasynyň täsiri, kakasynyň edenini gaýtalamak, onuň wezipesini aldy, onuň ýazyjylygyny almaly, gaýtalamaly. Şoň bilen birlikde elbetde gelecek ýylda kitap çykyp başlar. Onuň iki sany sebäbi bar. Birinciden şol kitaby olar awry diýip düşünýärler. Bir hormat awry kuýgun görkezmek. Ýöne düşünäjek ýaly sebäbi öňkü prezident Sapar Murat Niýazow ruhnama kitabyny mukaddesleşdirdi. Kur'an-ı Kerim'in gapdalyna goýdy, şoň bilen deň derejede goýdy, şoňa ýadgärlik galdyrdy. Ýöne ine bugünkü gün oly ýok. Ýa-da Kur'an ulynyň ýazdy diýilen kitaplary. Şol 60-a goloý kitabyň içinde eýsem haýsy kitaby gowy, haýsy kitaby bilen awry ýaly. Şoňa düşünäjek ýaly ýöne düşünmeýärler. Beýleki bir tarapdan jemgyýet. Bizim jemgyýetimizde çemeçil adamlar gaty köp bolmaly. Onu zaman Türkmenistanyň şertinde prezidente yaranmakdan, prezidenti öwmekden başga usul ýok. Gözü paljak bolsaň, öz biznes işlerini, telekeçilik işlerini ýola saljak bolsaň, ýeketek hem iň ansat usul ol prezidenti öwmek, şoňa yaranmak. Onuň iň
ýokary derejesi prezidente kitap ýazyp bermek. Eýen şol Niýazow döwrüne ruhnamany ýazdy diýilen bir adamyň halk ýazgysy bolanlygyny men öz gözüm bilen gördüm. Şol döwürden bäri adamlar wezip alyp gelýärler, iş alyp gelýärler, orun alýarlar, jaý alýarlar, daşary ýurtlary syýahata gidip bilýärler. Kitap ýazyp prezidenti öwüp, bizim ýoldaşlarymız belli şahirler wadi. Şolary prezidenti öwüp, hatda Gurbanguly Berdimuhammedow sen Hudaýyň ogly, sen Allah'yň ogly diýip goşgy ýazyp jaýalan bizim ýoldaşlarymız bar, şahirlerimiz bar. Ine şolar ýaly kitap ýazyp bermek, prezidenti öwmek bir wezipe almagyň, gazanç etmegiň iň amatly hem iň oňat serişdeleriň biri. Diýmek Gurbanguly Berdimuhammedow 60'a goloy kitap ýazyp beren bolsalar, diýmek şonça meseleni olar şol kitaplaryň üstünden çözen bolmaly. Türkmenistanda başga yol yok. Dine yaranjanlyk prezidente gowurmak hem prezidenti götürgülep, onu kitap ýazyp berip, onu ýokary götürüp şeýdip yol almak. Başga bir yol yok. Ine şu şertlerim Türkmenistanyň prezidentiň ýazyjy bolmagyna, onuň köp kitap ýazmagyna yol açýar. Ýagny şeýle zerurluk bar. Hudaýberdagy öňkü prezidentiň eden işleri, ýagny ýazan kitaplary ýa-da beýle hereketleri halkara metduwatyny Türkmenistany bir gülkä parodiýa öwürdi. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyň ýazgylygy, kitap çykarmagy hem bir parodiýa öwürdi. Indi bu parodiýa Serdar Berdimuhammedow näme üçin gerek boldy? Ol şunyň biýawraýlykdygyna dogrudan düşünmeýärmi ýa-da onuň erki ýokmy? Ol bilen düşünýän däldir diýip hasap edýän. Sebäbi olaryň bir eden işi bar. Bir kitap çykartmaklyk parodiýa däl. Parodiýa bir gülki bolýar, ýaňsy bolýar. Olar kitap diýilýän medeniýeti ýok etdiler. Kitabyň ýüzüne seretmez ýal etdiler. Bir milletde, halkda kitaba bolan antipatiýany, başgaça bir yaramaz garaýşy oýordular. Iň bir ýöneköy mysal, öňkü döwürde 90-njy ýyllarda meselem 20 000 egzemplyar kitap çykyp şol halk arasyna satylýardy. Şoň bilen birlikde Magtumulynyň ýa-da Göregliýiniň eserleri 30 000, 40 000, 50 000 egzemplyar çenli çykarylýardy. Şolam satylýardy. Soňky döwürde Gurbanguly Berdimuhammedowyň Derman otlar baradaky ýörgünlik kitaby 15 000 egzemplyar bilen çykdy. Ol ören az tiraj. Şol 15 000 tirajy da halkyň arasyna ýaýradyp bilmediler. Onu mezur edip satdylar. Olar şol kitap ýazmak işi bilen milletde kitaba bolan söýgüni, kitaba bolan höwesi öldürdüler. Muňa benim pikirimçe Serdar düşünmeýän bolmaly. Eger düşünýän bolsa, ol kitap ýazmazdy. Ol ýazylan bu kitaplary okardy. Şoňa eýerjek bolardy. Bu ýerde belli bir derejede şol medeniýetiň pesligini aýtmaly, ýöne nähili de bolsa Serdar Berdimuhammedow, ýagny häzirki prezident, şol öňkü prezidentleriň içinden çykan adam bir de şu yolu devam ettirse gerek. Düşünse de, düşünmese de. Hormatly dinleyijiler, bir Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Halynyň pikiri. Eýsem bu meseleler boýunça sizde nähili pikirler bar? Bize öz pikirleriňizi telefon edip de aýdyp bilersiňiz, ýazyp hem ýetirip bilersiňiz. Gepler Adatlyk radiosi. Gep başynda hem aýdysymyz ýaly adamlaryň boýnuny zor bilen dakylýan öllü olan eserlerden tapawatlykda uzak ýyllaryň dowamyny dillen düşmeýän ýa-da okujusyny tapýan eserler barda görüňmeli dowam etdirýär. Bu hili eserler elbetde türkmen halkynyň hakyky ruhy waýlygyny öwürlen şahirlerde, halk dörejiligine hem bar. Ýöne biz olar hususan Beýik Magtumulynyň goşgulary baradaky söhbeti ýene bir güne goýup, iki sany Günwatar şahiriniň iki sany meşhur, şunlar hem sosial ulamlarda ýygydan paýlaşylýan goşgusynyň terjimesini size ýetirmek isleýär. Olaryň birincisi Amerikan şahiri. 1882-1966 ýyllarda ýaşan we 11 ýaşynda goşgular çykyp başlan Berton Braley'niň ýeňiş islew baradaky goşgusy. Bu şahirde we beýleklerde adamyň öz tutan maksadyna ýetmegi baradaky pikirlere ýurulan goşgular başga da bar. Mysal üçin, onuň duran ýerinden başla diýip atlandyrylan goşgusyna täze başlanyş wagtyny ýyda geçeni seretmezlik, ýürek edip batyrgaýlyk bilen
öňe gitmeligi ünne edilýär. Şeýlelikde size Amerikan şahyry Berton Braley'niň goşgosynyň inglizceden türkmençe geçirilen ilkinji nusgasyny hödürleýär. İslen bolsaň haýsy zady ýürekden barçyk göreş onuň üçin gije gündüz haýda durman, ayama hiç wagtyň janyň geç ukyňdan bolsa derman. Eger diňe şonu isleýän bolsaň, däli edýän bolsa islegin seni, yorulma hiç açan, el çekme ondan, datsız edýän bolsa galan bar zady, ýeňil gelse deňeşdirseň ýanyna. Durmuş şonsuz boş, peýdasız görünse, diňe şonuň pikrin arzu etseň şol hakda, derin dökjek bolsaň begenip oňa, alada et planyn çek sen günne, yitir, ýok et gorky ürküýüň ählisin, Hudaýyň ýa adamlaryň öňünde. Eger sen ähli ukyýyň bilen, başarnyň bilen, kuwwatyň bilen, imanyň, umydyň, ynamyň hemde erjelligiň bilen isleýän zadyň köňül küýseginiň ugruna çyksaň, ne sowuk garyplyk, ne de aç horluk, ne hastalyk, ne agyry azary, bedeniň ýa beýniň sowup bilmese, ýüregiňden isleýän zadyňdan göwnüň erjel bolsaň, tutsaň goýbermän mäkem, gurruňy ýok. Hökman alarsın onu. Edebi söhbetimizi dowam etdirýäris. Beýik eserleriň ömrü uzak bolýar. Has soňrusy olar öz awtorlaryndan has uzak ýaşap, olaryň ikinji ömrüne urlaýar diýen ananç bar. Bu ananç Walter Windtliň wagt synagyndan geçen thinking, ýagny pikirlen şahatly goşgosyna da degişli bolsa gerek. Walter Windtl 19-njy asyryň aýagyna, 20-njy asyryň başyna ýaşap geçen şahyr diýilip hasaplanýar. Emma onuň ömrü, dörejiligi barada bilinýän zat juda az. Has soňrusy bu goşgy bilen gelýän at şahyryň edebi lakamydyr öýdülýär. Pikirleniş goşgusy başarar niýan adam ady bilen hem bilinýär. Şonuň bilen birlikde bu goşgynyň türlü versiýalary, görnüşleri çap edilipdir. Hutsu sebäbe görä olaryň haýsy original, haýsy soň timarlanan ýa-da üýtgedilen, bu hem belli däl. Emma bu eseriň 1905-nji ýylda Unity College jurnalyna çap edilen görnüşi original, ýagny asyl nusga diýen bir ananç hem bar. Bu goşgy 1905-nji ýylda ilkinji gezek çap edilenden soň 1916-njy ýylda, 1927-nji ýylda, 31-nji ýylda, 37-nji ýylda, 1940-njy ýylda çap edilýär we şu günlerem internet, sosial ulgamlar arkaly bir-birige geçirilýär, paýlaşylýar. Awtorundan has uzak ýaşan, has meşhur bolan goşgynyň terjimesini türkmen okuwçylaryna hem öz dillerinde dinledip, olary täze ýyl bilen gutlamak isleýär. Goý gelýän 2024-nji ýyl olary ýürekden çykan, ýüregi ýetýän eserleri has köpesilsin. Eger de yeňildim diýseň, yeňildiň, hit etmerin diýseň, etmersiň belki, yeňmek isleseň, başarman diýseň, megerem şeýlerak boljakdyr senki. Eger utularyn diýseň, utuldyň, diňe gözlän tapýar dünýäň göçünni, üstünlük başlanýar erkinden kişiň, bularyň barysy beýniň içinde. Ayak asty bollum diýseň, şeýlesin. Kalkma üçin pikir etmeli oly. Sen özüňe ananmaly öňürti yeňip almak üçin seýlegi puly. Durmuşda hemişe salasyn ezber, öňe saýlanmaýar teresden siňe ýöne ýerde giýişde yeňer gazanar üstün çykjagyna ananan diňe. Hormatly dinleyijiler, ýyl ahyryndaky edebi söhbetimizi dinlediňiz. Eýsem türkmen edebiýatyndaky ýagdaý. Şoň bilen birlikde dünýä edebiýaty, iň gowy eserleriň nuskalarynyň
türkmen diline geçirilmegi barada size nähili pikir garaýşlar bar? Bize bu arada öz pikirleriňizi, islegleriňizi, belliklerinizi ýazsaňyz sizden hoşal bolardyk. Täze ýylyňyz gutly bolsun, hormatly dinleýijiler. Hepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like koymaňyzy, öz pikirlerinizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.